Gazagystanyň paýtagty Astanada häkimiýetler ýaşaýyş jaýyň eýesiniň garşy çykmagyna garamazdan onuň jaýyny ýumurdylar. Jaý eýeti özüne kompensasiýanyň tölenmändigini aýtdy. Gazagystanyň resmileriniň ýaşaýyş jaýlary ýumurmagy yerli ýaşaýjylaryň protest bildirmegine sebäp bolýar. Häkimiýetleriň soňky çäreleri ýurdun prezidenti Nursultan Nazarbayewiň adyndaky universitet üçin täze guruluşyklara ýol açmak maksatly amal aşyrylýar. Ukrainanyň gündogorundaky Harkiv şäherinde günbatara taraptar aktivistler şäher häkiminiň wezipesinden çekilmegini talap edýärler. 23 sentýabrda olar häkimiň ýaşaýan ýerine uğradylar we onuň ortada taraptar ýürüýüşleriň geçirilmegine ýardam bermegi baradaky çaklamalary öňe sürdüler. Howpsuzlyk wekilleri olary häkimiň ýanyna goýbermän soň demonstrantlar paragatçylykly dargadylar. Täzegistanyň paýtagty Duşenbede bilim resmileri eşitmek we geplemek taýdan kemisli çagalar üçin ýurtda ilkinji çagalar bagyny açmak planlaryny yglan etdiler. Bu çagalar bagy Täzegistanda bar bolan şeýle ýeketäk mektebiň ýanynda açylar. Mektepde tutuş ýurtdan 180 çemeti okuwçy bilim alýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.